Garaşsyl baky bir tarap Türkmenistan, Bedew watly Atmaradyň mekany. Bedew bady bilen öňe barýan watanmal, pederlerimiziň Atmarat diýen felsepesine uýup, Bedewni sarpalak gelýär. Gahrman arkadagymyz, tarih nirden başlanýan bolsa şol ýerde, şol döwürde Bedewli geçiren menziller onuň esasynda ýatandyr diýip belleýär. Aslyny Oğuzhan Türkmenden alyp gaýdan türkmen öz ganatly Bedew bilen menzilleri, hem namlary, asyrlary parran geçipdir. Muňa tarihi tapynmalara müşaýatlyk edýär. Gadu awtarşy işler netijesinde merde yerleşen gäwurgala ýadygarlygynyň beýikligi 10-12 santimetra barabar bolan Bedew heykeljikleriniň en çemet tapylýar. Parfa döwletiniň paýtaht şäheri Nusoýda seýitlenen beýişli Bedewler barada Herodot, Strabon, Pliny ýaly Grek Rim taryhçylary haýran galmak bilen öz işlerini belläpdirler. Seýitçilik hünärini yer ýüzünde ilkinji bolup baryp Oğuzhan döwrüne biziň ata-babalarymyzyň döredönni alymlar belleýärler. Halkymyzyň ertir turup ataň bar. Ataňdan soň atyňy diýen nakly türkmeniň Bedew ata goýan formatyny nähili bilintikini açyk görkezýär. Bedew türkmeniň taryhyna, durmuşyna, edebiýatyna, sungatyna siňipdir. Mertligiň nusgasyna öwrilen göroglyny gyrratsyz gözüňe getirmek mümkinler. Akyllar şahyrymyz Magtumul Paragynyň şeýle seterler bar. Ýigidiň bolmasa yaragy aty, şonu belli bilim ýokdur gaýraty. Çeper eserlerde, kino filmlerde, aýdymsa dünýäsinde şekillenir sungatyny, Bedew türkmeniň ruhyna, anyna, kalbyna ýaşaýar. Halkymyz atly görüş, altyn gabak ýaly at üstündäki oýunlaryň dürli görnüşlerini döredikdir. Tarihi maglumatlara görä, at çapyşyklary, at üstündäki bäsleşikler harby täliminiň türgönleşigini orun tutupdyr. Türkmen zergärleri, Bedew atlary gymmat bahaly şaýtepler bilen boýdan maşa beräpdirler. Başda aty söwüşde goramak üçin döredilen bolsa, biziň günlerimizde Bedewiň gözelligine gör goşsun diýip toy bayramlarda da kılýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň gowunarlygyna, türkmen bedewleriniň daşary ýurtlarda geçirilýän dürli ýarışlarda üstünlikli çykyş etmegi olary berilýän uly ümsüň miwesi. Ýurdumyzda dünýä ülümlerine laýyklykda atçylyk toplumlary, aýlawlar gurulýar. Beýişli Bedewiň syratly keşbi döwlet tograsyny medýar. At çapyşyklary, gözellik bäsleşikleri ýygyda geçirilýär. Türkmen öz Bedewiniň şanyna uludan dabarly bayram melleýär. Ahalteki atçylyk sunugatynyň we atlary bedemek däýekleriniň UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girmegi halkymyzyň Bedewlerine bolan buýsançylygy hasam artdyrdy. Mukaddes toprağımızda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, Bedew watly Atmaradyň mekany ýylynda toýlar. Türkmeniň göz gowanjy bolan ganatly Bedewiniň şöhrat şany dünýä ýaňsalýar.